batmış pirlerin bu kadimi ilinde. Tutarı var elinde. Aydımı var dilinde. Vahtnameler vatanın. Yanlan diyarı. Arzular, alkışlar her bir göğünde. Beyle bağıtı gören yoktur ömründe. Kahraman terdarlı azap dövrümde. Beyik mukam bolup yanlan diyarım. Goşatar sayrandı, coşur yarmekan. Kalıpların aydımı, mulayim mukam. Aşık aydın pirim yolundan beken. Ustatlığın lağzından yanlan diyarım. Baktı yaşırdı, nurana aktama varyan, baktı yaşırdı. Her doğan güne baryan, bağlı yaşlar bir. Türkmenin ak yollarında yanlan diyarım. Yanlan diyarım, arkadağı sevdarmada. Kahraman arkadamada. Dünya dolu alkış golü. Yanlan diyarım. Arkadağı sevdarmada. Kahraman arkadamada. Dünya dolu alkış golü. Yanlan diyarım. Arkadalı terdarımın yürüt coşulu. Kahraman arkadalımın bağıt kuşulu. Dillerimizde alkışımı, deren başımı. Bir kararlık batında yanlan diyarım. Yanlan diyarım, arkadalı terdarımına. Kahraman arkadamına. Dünya dolu alkış golü. Yanlan diyarım. Arkadalı terdarımına. Kahraman arkadamına. Dünya dolu alkış golü. Yanlan diyarım. Assalamu alaykum, mehriban ileşler. Salam, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni güneşli diýarymyzda belentden belent ýanglanýan aýdymdyr sazlaryň mehriban muşdaklary. Hormatly adamlar, biz sizin ähliňizde ýanglan ýarym telewizýasynyň Daşoğuz golaýaty boýunça geçirilýän tapgyryna hoş gördük. Ählimize ma'lum bolşýaly, Gahryman Arkadagly, Arkadagly Gahryman serdarly watanymyzda ýanglan ýarym telebätleşigine gatnaşýan höwesçiň aýdymçy ýaşlarymyz üçin watanymyzda bolup geçen şöhratly wakalary wasp etmek, gadymdan gelýän milli medeniýetimizi, aýdymsaz sungatymyzy dünýä ýaymak iň bir mukaddes däpleriň birine uruly. Mehriban ileşler, halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň, ruhy baýlyklarynyň medeni genji hazynasynyň dünýä derejesinde ýaýwanlanmagyna ak ýollar açýan, milli aýdymsaz sungatymyzyň halkary derejesinde şöhratlanmagyna giň mümkinçilikler döredýän, milli medeniýetimiziň we sungatymyzyň hak howanlary, Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyzyň watanymyzy aýdym ýollarda ak geljege tarap alyp barýan Arkadagyly Gahryman serdarymyzyň janyny sag, ömürleri uzak, mertebeli başları hemişe aman bolsun. Mehriban ileşler, edip telegörjüler, häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän ýanglan ýarym telebäsleşiginiň Daşoğuz welaýaty tapgyryna gatnaşýan ýaş aýdymçylarymyza adalatly baha berjek eminler bilen tanyşyp olaly. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşküniň direktori, Türkmenistanyň halk artisti, Eminler Toporunyň başlygy Kerim Alyazow. Türkmenistanyň ak gazanan artisti, Eminler Toporunyň agzasy Ýagmar Gurbannazarov. Türkmenistanyň at gazanan artisti, Eminler Toporunyň agzasy Ali Aliýew.
Türkmenistan'ın az kazanan artisti Eminler Toporu'nun agdasy Guwanç Otudov. Türkmenistan'ın halk artisti Eminler Toporu'nun agdasy Atajan Berdiyev. Türkmenistan'ın halk artisti Eminler Toporu'nun agdasy Züleyha Kakaýewa. Türkmenistan'ın televizyon, radyo gepleşikleri we kinematografiya baradaky döwlet komitetiniň Miras teleradio ýaýlymynyň Miras radio ýaýlymynyň hazinalar çeşmesi bölüminiň jogapkär katibi Oguljahan Gurbanowa. Ene mehriban adamlar, mehriban tomoşaçylar, görüşmedi ýaly aýdymçylamyda adalatly baha berjek Eminler Toporumyz bilen tanış bolduk. Ene näme aýdymçylamyz bilen tanış bolmaly pursatlarymyz gelip ýetdi. Bäseşiňizde ilkinji bolup haýsy aýdymçy çyksa diýe we nähili aýdymlary ýerine ýetirýär. Elbetde Muhammed Oraz bugünkü Ýanglan ýarym telebätleşiginiň daşoğuz tapgyrına gatnaşýan ýaş aýdymçylarymyzy sahnamyza ýollamak üçin bugün kärdeşlerimiz hem biz bilen. Häzir bolsa ilkinji aýdymçymyz sahnamyza ýollamak üçin kärdeşlerimize söz geçirýäli. Onu näme kärdeşler İlmehmet Biwiniyaz söz sizden baş üstüne. Edi tomaçaçylar. Daşoğuz welaýatyna geçirilýän Ýanglan ýarym telebätleşigine ilkinji bolup çykyş etjek aýdymçyny ýanymyza çagyrýar. Mehriban ýeşler edi tomaçaçylar, Könürgünç etrabynyň ýaşlygyny aýdymçy ýigdimiz Baba Murat Taýjykow. Baba Murat bugünkü günde Ýanglan ýarym telebätleşikde sizi hoş gördük diýär. Ýanglan ýarym telebätleşigine gowy taýinlenip geleniň dogry dämi? İlkinji bolup çykyş edýän nähil aýdym getirdiň? Watanyň aýdymyny ýerine ýetirip bermekçi. Bize şular ýa mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarmy köp sag bolsun aýdýar. Olaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri rowaşlyklara beslendir. Devlet yardır bu bir kara diyara, olunmi favalma devran vatana. Alkış kontun arka dağlı serdara, adovadi dünya yayran vatana. Kömürler bıyıkaşlı dilintler başlar, vatanın şanına koca horuşları. Arkada bir dali bağıtıyar yaşı, Revşen gencigini burayar vatana. Gülüp gidin elvan yanlarım bilin, şirin aydım şirvan tanlarım bilin. Vatan terver oğul gıylarım bilin, yaşın toğun bilin parlar vatanım. Manfatları marat tapıp dedirilin, bugün devlet tuğu arşa götürülün. Halkın vardır şiir, gayrat nedirmin, ötüşürüne elem hayran vatanam. Arka dağım, arka dağlı terdarım, bak bu ifancım bu devletli eyanım. Ömürdin kımmetli canın derkarım, ak yollarım bankta, ak yollarım bankta rovan vatana. Gülüp gidin elvan yanlarım bilin, şirin aydım şirvan tanlarım bilin. Vatan terver oğul kıylarım bilin, yaşın toğum bilin parlar vatanım.
Gidin ilvan yarlarım bilin, şirin aydın şirvan farlarım bilin. Vatan perver oğul kıylarım bilin, yaşın toğum bilin parlar vatanım. Adı vadi dünya yayran vatana. Dağlarda incermedin yaşın arbağı, yanağın ya da falyar almadır nar. Dağlarda incermedin yaşın arbağı, yanağın ya da falyar almadır nar. Türkmen gözeli, Türkmen gözeli, aşkın derdi bollulay feyvirim zari. Türkmen gözeli, Türkmen gözeli, aşkın derdi bollulay feyvirim zari. Ine tekrar görüşümüz ýaly ýanglan ýarym telewähtäçimizin başyna gözel diýarymyzy, Türkmenistan ýurdumyzy, watanymyzy wasp edýän joşuny aýdymy Baba Murat ýerine ýetirdi. Baba Murat köp sag bolsun aýdýas. O ýerine ýetiren aýdym üçin biz size şu bähtäçlikde de üstünlükleriň ýaran bolmagyny tüýsürekden ardy edýäs. Ine tekrar Baba Muratyň ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalamyz nähil sinler bererler, maslahatlar bererler. Şoň üçin biz eminler toparyny söze geçiräýeli. Ana şu ilkinji ýigidimiz Tayjiýew Baba Murat watan hakyn ýurdumy wasp edýän aýdymy ýerine ýetirdi. Mene ýerine düşdi diýip hasaplaýan ýöne näme şu kem aýdýan ýerleň bolly bir şol harp bilanda aýdym aýdanda şon bir çekaýmel ýerinde gyýsarak alan ýerleň bolly. O sağ duýşun gowy. Umumyň sana üstünlük ardy edýär, ak ýol ardy edýär. Janyň sag bolsun. Köp sag olun. Kerim Hali pardulygyňyz hasyl bolsun. Inni bolsa mehriban adamlar, edi tomoşaçylar Baba Muratyň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalamyzyň beren bahalary bilen gelin hemmämiz tanış bolalım. 9 10 10 10 9 10 10 Jemi 68'de deň boldy. Mehriban ýeşler, eri watandaşlar, inniki gatnaşyjymyz ýaşlygyny aýdymçy ýigdimiz Rowşan Gurbanazarov. Rowşan, sizi bugün köne ýanglan ýarym telewähtäçigine hoş gördük. Sağ olun. Nebide şular ýaly uly mümkinçilikleri döretip berenlikler üçin gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sağ bolsunlar maýdýaryn. Hem gözel hem baktiyar, dolanayın belegi, del gönlüm sana dar. Dolanayın belegi, del gönlüm sana dar. Dördürüm saçlı, ey kalam kaşlı, görmedim sende ey akıllı başlı. Dördürüm saçlı, ey kalam kaşlı, görmedim sende ey akıllı başlı. Çıksa seyrana, yatan kuşlar oyun yar. Dördürümnün badına, leyli saçlar daran yar. Dördürümnün badına, leyli saçlar daran yar. Dördürüm saçlı, ey kalam kaşlı, görmedim sende ey akıllı başlı. Dördürüm saçlı, ey kalam kaşlı, görmedim sende ey akıllı başlı.
laqat aysam näde diýer Bismillah balyk gyz gamgyn göwnüm ýad edýär Bismillah balyk gyz gamgyn göwnüm ýad edýär Dördürüm saçly ey galam haşly görmedim sende ey akıllı başly Dördürüm saçly ey galam haşly görmedim sende ey akıllı başly Dördürüm saçly ey galam haşly görmedim sende ey akıllı başly Dördürüm saçly ey galam haşly görmedim sende ey akıllı başly Ataş dolu mehabbet bir sende var bir mende Vefa dolu saadet bir sende var bir mende Ataş dolu mehabbet bir sende var bir mende Vefa dolu saadet bir sende var bir mende Bir sende var bir mende var Bir sende var bir mende Bir sende var bir mende var Bir sende var bir mende Rowşan Gurban Nazarov. Köp sağ bolsun aýdýas, ýerine ýetiren aýdymdan üçin. Ene mehriban ýyleşler, hormatly tomoşaçylar, bäýteşigimizde ikinji bolup çyksydan aýdymçymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňledik. Rowşanyň ýerine ýetiren aýdymna özüniň bir synlaryny halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň at gadanan artisti Gowans Otudowa söz geçirýär. Assalamu alaykum, hormatly adamlar, hormatly ýyleşler. Şunýalyk sahnalarda, ýaşlarymyza uly mümkinçilikleri döredip beren şeýle halipa şäherlik ýoluny açyp beren biziň baş halipamyz Gahrman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahrman serdarymyzyň halkymyz üçin, ýyl günümüz üçin edýän uly aladarlar üçin köp sag bolsun aýdýan janyň sag bolmagyny tüýsüregimden arzu edýän. Rowşan inimiz biziň bir halipalardan galan nushawy aýdymlaryň biri bolan Dördürüm saçly aýdymyny ýerine ýetirip berdi. Gowy sesiň bar biziň bir aýratyn sunugatumyz bar, şoň üçin sen bir halipalaryň ýanyna baryp maslahatlaşyp aýtjak aýdymdan bar. Öwrenmeňe maslahat berýär, saňa şu bäsleşikde uly üstünlikler arzu edýän. Sağ olun halipa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Muhammed Arat, inni bolsa illeşlenmediň hem Rowşanyň hem tolgun garaşýan pursaty gelip ýetdi. Elbette bizim şol pursatlary aglan edýär. Edi adamlar yemin agdalanmadan elbette Rowşanyň ýerine ýetiren aýdymyna beren bahalary bilen gelin hemmämiz tanış bolalım. 9 10 9 10 9 9 9 Jemi 65 deň boldy. Mehriban ýyleşler, edi tomoşaçylar, ýanglan ýarym telewätleşige gatnaşýan inniki aýdymçymyz Daşagyz welaýatynyň Bollumsaz etrawynyň ýaşaýjysy Aýper Atabaýewa. Aýper ilk bilen hoş gördük sizi. Ene bilşimiz ýaly ýanglan ýarym telewätleşigi ýylyň ýylyna geçirilýär. Bu ýylam ýanglan ýarym telewätleşigine gatnaşmak size de müýesser etdi. Telewätleşigiň welaýat tapgyrna gatnaşmak nähil duýgy? Sağ olun. Men ýanglan ýarym telewätleşigine ul taýýarlyk gördüm. Şu günkü bäsleşige bolsa mehriban käbelerimiz wasp edýän käbe jemaatly aýdymyny ýerine ýetirip bermekçi. Şu pursatdan peýdalanyp milli liderimiz Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdasym gelýär. Oy olaryň jallary sag tutýan belent tutumly işleri elmydama rowaşlyklary weslensin. Sağ olun Aýper, owadan ýurdumyzda elmydama owazyňyz belentden belent ýanglansyn. Ona näme sizi sahnamyza ýollaýar. Balam deyip sözlensinsin Ecem ecem canım ecem Mehribanım kerem ecem Balam deyip sözlensinsin Ecem ecem canım ecem Mehribanım kerem
düşmedi pardım vardır. Üzüp bilmen kardım vardır. Ecem ecem canım ecem, mehribanım kerem ecem. Üzüp bilmen kardım vardır. Ecem ecem canım ecem, mehribanım kerem ecem. Sensin bağlan kimin yapan, mıngvır derdin emin tapan. Ömrüm yağıtı şemin yakın. Ecem ecem canım ecem, mehribanım kerem ecem. Sensin bağlan kimin yapan, mıngvır derdin emin tapan. Ömrüm yağıtı şemin yakın. Ecem ecem canım ecem, mehribanım kerem ecem. Ecem ecem canım ecem, mehribanım kerem ecem. Ecem ecem canım ecem, sensin mehribanım ecem. Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. Ayperi köp sağ olsun aydiyaz. Yerine yetiren aydımlarınız üçün. Muhammed Aradine Ayper'in yerine yetirip veren aydımlarını häzir özünün bir maslahatlarını vermek üçün emiller toparına söz geçireyeli. Ul hormat bilen Turkmenistan'ın halk artisti Züleyha Kakayeva söz geçiriyor. Salam alik, daşawu dilinin mehriban iyili, hormatly halky, şeýle ajaýyp mümkinçilikler, şertler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arka dağly Gahrman terdarmyda tüýsüremden sawalsyn aýdýan goýalaryň hemişe işleri rowajalsyn. Ayperi. Şugun eje hakynnaky aýdymy näme üçindir üýtgeşik eşdilli gulawma. Eje hakynnaky aýdymlar näçe ýyllar geçdi-de has süýjeýä, ýaşyň ulanlygça has mehremlenýä, süýjeýä, bir hili dinläňde de başgaça. Bul aýdymam elbetde gulaklamyzda galan aýdym. Öňüm dinleýädim, bilýädim, ýöne şuň üýtgeşik eşdilli. Ayperi diýmek sen üýtgeşik ýerine ýetirdiň. Mene gowardym, arasaja sesiň wa, bir üýtgeşik artykmaçlyk etmediň. Sahnada özüňi arkaýyn erkinje duýduň. Sadadan atalylyk görkezdiň sahnada. Hemem sesiňde bir zady duýdum. Milli estrada sesiň bar ekeni, olam hatam gowelşipdir. Owadanja gaýnawlaň wa saňa üstünlük arzu edýän hemem Türkmen döwletini geçirilýän ähli toýlarda bir owadan aýdymlar bilen çykyş etmäňi arzu edýän saňa bugün başy bolsun sen çykyşlaň, netip bolsa ul sahnalarda görmek arzu edýän. Sağ olun. Sağ olun halifa arzuwlaňyz hasyl bolsun. Ayperine halifalaň maslahatyndan hem geljekde özüň netije çykararsyn diýip umyt edýäs. Owazyň bundan beýlägen belentden ýanglansyn. Muhammed Aras häzir Ayperin ýerine ýetiren aýdymda emin agzalarymyz nähili baha berdik-a? Elbette yine de hemmemiz bilelikde tanış bolýar. Ayperin ýerine ýetiren aýdymyna emin agzalarymyzyň beren bahalary 9 10 10 10 9 10 10 Jimmy 68'de deň boldy.
Muhammed Orad öne bugün Ýanglan Ýarym telebätleşiginiň Daşagyz welaýat tapgyry gyzgalaňy dowam edýär. Häzir bolsa illeşlenmedi garaşdyrmany innik aýdymçymyzy sahnamda çagyraly. Onu innik suksessi aýdymçyny sahnamyda ýollamak üçin kärdeşimde söz geçirýär. Kärdeşler söz sizden. Mehriban ileşler edil watandaşlar. Inniki ýerine ýetirjek aýdymçy demez. Daşagyz welaýatynyň Şabad etrawynyň höwetçiň aýdymçy Gurbanow. Töremerat bizi bugün künde Ýanglan Ýarym telebätleşigine hoş gördük. Assalamu alaykum berkara döwletiň täze ýamanyň galkynjy döwrüniň bagtyar adamlary. Hormatly halifa minalar. Menem öz gözlemim şu Ýanglan Ýarym 2025 telebätleşigine gatnaşýanma diýsen begenýän buýtanýan türkmen halkyny şular ýaly atuda durmuş peşkeş beren. Türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadaly Gahrman terdarmyzy özümiň köp sag bolsun aýdýaryn. Goý olaryň belent başlaraman janlary sag bolsun. Sen uçmak eslesin, kanat olurdun. Sen uçmak eslesin, cennet olurdun. Sen konmak eslesin, toprak olurdun. Sen saya kıysesin, yaprak olurdun. Senin izlegince yaşasak olur. Dünya akli dünlerini bozdurdan. Senin izlegince yaşasak olur. Dünya akli dünlerini bozdurdan. Kıysesin sarılıp solup yaprağını düşürün bağdek dolardım. Sen kışı kıysesin kar bolup yağıp. Sen tomsi kıysesin jıvadı yağıp. Dünyada güyten pantağım yarıp. Dünyayı düzgüne salırdım yine. Dünyada güyten pantağım yarıp. Dünyayı düzgüne salırdım yine. Gülleri kıysesin, güller aşardım. Gülü kıysesin, solurdum yine. Bir senin gönlüme yaracak olur. Senin eslegince yaşayacak olur. Can çekerdim ağlamama bırda birilse. Könü dünyen ağlamından aşmağım. Seni canım bilen söyleyen bolsam. Hoşka salıp bu sırları her
açmağım Hoş kazalıp bu fırları her bir açmağım Eta kara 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 kum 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 Студный пути был караван, а впереди опять бархан, еще бархан, куда ни глянь, везде песок. Дул ветер злой, что было сил, палящий зной с ума свозил, и каждый жил мечтой одной воды платок. Это кара-кара-кара, кара-кара-кара ком. Это кара-кара-кара, кара-кара-кара ком. Это кара-кара-кара-кара ком. Это кара-кара-кара, кара-кара-кара ком. Törümrat Gurbanov köp sağ bolsun aýdýas, ýerine ýetiren aýdymlaryňyz üçin. Häzir bolsa, Törömradyň ýerine ýetiren aýdymna özleriniň maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň atgadynyň artisti Ali Aliýew söz geçirýär. Salamu aleyküm. Şular ýaly ýaşlara, şular ýaly giň sahnalary döretip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza tüýsürümden sag bolsun maýdýaryn. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, tutýan tutumly işleri mundan beýlekem rowaj alsyn. Törömrat aýdyma şeýle gowy ýerine ýetirdiň, duýup aýtdyň. Biziň ýyleşlerimizem joşurdyň. Özüň bir saz ural çalýanmy Törömrat? Özüm gitara taýduran çalýan, aýdymlar aýdan gitara taýduran. Berekella şeýle bir duýup ýerine ýetirdiň. Lezzet alyp bizim şeýle bir halky özüne çekip bildi. Ýene ul sahnalarda çykyş etmeňi tüýsürümden arzu edýän. Sag ol. Törümrat Gurbanowyň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalamyzyň beren bahalary bilen hemmämiz bilelikde tanış bolalım. Bir ağızdan 10, jemi 70'e deň boldy. Mehriban ýyleşler edi tamaşaçylar ýanglan ýarmatly telebätleşik dowam edipdir. Biziň inniki aýdymçymyz Daşagat welaýatynyň Könürgenç etrawynyň ýaşaýjysy Arazurdy Gurbanurdy. Arazurdy ilki bilen hoş gördük. Ene bir şemed ýaly ýanglan ýarym telebätleşik uly joşgyny bilen dowam edipdir. Ýyleşlemedem garaşýandyr. Näme aýdym ýerine ýetirip berersiňiz? Halipa Atabaý Sarıglyň döredijligindäki ýazylyň aýdymyny ýerine ýetirip bersek, bize şuň ýaly uly mümkinçiligi döretip berýän gahrman arkadagy serdar köp sag bolsun aýdýan, goý onuň tutýan tutumly işleri elimizden marawaz alsyn. Faslı gül gördüm, ona da zeyğin Yaş kalbimda baki, büyüdür duyğu Seyladım bir hellim, kalmadı gaygı Aklım hayran alıp, görpüme yağül Ziyada yeten ol, özgü güllerden Şeylik hemmedi, güler yüzlerden Özgü bəgüllerden, özgü kıyılardan Reykan gördüm benim, durkumu yağül Yalardı edeli, tüycüden tüycü Zar etti ol meni, o tüygün gücü Yürekte ornuştu, kaygılı üncü Tayin bol nurana, yaktığın ayağül Ziyada yeten ol, özgü güllerden Şeylik hemmedi, güler yüzlerden
özge bəgülerden, özge kıyılardan, reyhan gördüm senin, durkunu yazmış. Zahir acayip vasfını yazdı, acayip görkünü bir sözler alayım, bir neçe yanı yaşlığın düzü, tayin mol nurana tahtına yazmış. Ziyade eken ol özgü güllerden, hilik hemmedin güller yüzlerden, özgü bəgüllerden, özgü kıyılardan, reyhan gördüm senin, durkunu yazmış. Ziyada eken ol özgü güllerden, şiylek hemmedin güller yüzlerden, özgü bəgüllerden, özgü kıyılardan, reyhan gördüm senin, durkunu yazgül, reyhan gördüm senin, durkunu yazgül. Karap tursan sanan, kaşını kattın manan, iltimas gelip meni yanımda oynasanan, karap tursam sanan, kaşını kattın manan, iltimas gelip meni yanımda oynasanan, oynakan beni karatıp, süper oyunlar yaratıp, hatırlarını taratıp, nazlana oynasan, oynakan beni karatıp, süper oyunlar yaratıp, hatırlarını taratıp, nazlana oynasan. Elbette indi mehriban ileşer, hormatly tomoşaçylar, arazdyrdyn ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyz nägil synlary, nägil maslahatlary bererkä. Şoň üçin Türkmenistanyň at gadanan artisti Ýagmyr Gurbannadarowa söze geçirýär. Assalamu alaykum. Ýanglan ýarynda siz bilen bile şulara syn etýän we menen begenýän buýtonýan. Janyňyz sag bolsun. Elimdäme ajaýyp toýlarda diýdarlaşmak hemmemde miýetler etdim. Arazyrdy şu hakykatdanam halipalardan gelýän bir ajaýyp aýdym ýerine ýetirdiň. Bu biziň ähli halkymyzyň ýüregini, aňyny galan aýdym. Häzirem toýdur bayramlarymyzy bedeýän aýdym. Berjek maslahatym öz sesiňe gawat gelýän aýdymy saýlamaňy maslahat berýän. Hemem nähili aýdym aýdanda bir näçe halipalar we şolar bilen maslahatlaşyp sözleňe üns bermeň maslahat berýän. Şu mümkünçülükleri döret berýän Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadağımda, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, goýulan jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutumly işleri, elmydama rowatlyklary betlensin. Sağ olun Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Arazyrda ine Halipalaň maslahatyny geljekde de özdürejilik ýolunda netije çykararsyň diýip umyt edýäs. Owazyň mundan beýlägen belentden ýanglanmagyna arzuw edýäs. Gelin onu mehriban ileşer, hormatly tomoşaçylar, hemmemiz tanış bolalım. 9, 10, 10, 10, 10, 9, 10, Jemi 68'de deň boldy. Indi mehriban ileşer, hormatly tomoşaçylar, Ýanglan ýarym telewizionymyz dowam edýär, aýdymlar bilen, saatlar bilen. Aýdymdyr saat, yürekleriň gusaly, şahan nazlyk bedeýändir insany, erkany saýraýan bilbil misaly, goý ýanglansyn aýdym saatyň owazy. Onda näme Muhammed Orad, inni kaýdymçymy sahnamda ýollamak üçin kärdeşlerimize söz geçireli. Hormat bilen kärdeşler, söz sizden. Mehriban ileşer, edil watandaşlar, inniki gatnaşyjymyz Aqtapa etrawynyň ýaşaýjysy Rowşan Qaqaýew. Rowşan, sizi hoş gördük bugünkü bäsleçikde. Sağ olun. Biz bir ýal mümkinçilik ödörüp berýän gahrman hem mehriban arkadağımyza, arkadal gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goýularyň zallary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydamy rowat alsyn. Bıyra saçın oynayar Yar şemanayar
Kıynap güdün doymayar Yar cimana yar yar İyi gölleri piyala Sümme sumur khiyala Düşmegüme bu halı hey Kin günel yar yar İyi gölleri piyala Sümme sumur khiyala Düşmegüme bu halı hey Kin günel yar yar Kan yeterim, haylasızkın yeterim Yer hoş ettin bu ferim, suluk badın yar yar Ey gölleri piyala, sümme sumur hıyala Düşmegüme bu hale, ken günel yar yar Ey gölleri piyala, sümme sumur hıyala Düşmegüme bu halı hey Ken günel yar yar Nur dertten haladet men bimar yar yar Ey gölleri piyala sümme sumur khiyala Düşmegüme bu halı hey ken günel yar yar Ey gölleri piyala sümme sumur khiyala Düşmegüme bu halı ken günel yar yar Ey gölleri piyala sümme sumur khiyala Düşmegüme bu hale hey ken günel yar yar Ey gölleri piyala sümme sumur khiyala Düşmegüme bu hale hey ken günel yar yar Ken günel yar yar Ken günel yar yar O zosli kalbim nedi guvadi Maya güdül dildar yadın tatakla Tede ver durmusi ardulat yadip Aytsak bir dedim aro yadın tatakla Tede ver durmusi ardulat yadip Aytsak bir dedim aro yadın tatakla Aşıkları diyarını men çeteydimi Yakman ele minni hov arın köydimi Gel busun yürekten sık yanaydım hov Yasıktan yadigar o yadın tatakla Gel busun yürekten sık yanaydım hov Yasıktan yadigar o yadın tatakla Maya güdül dildar yadın tatakla Berekella diyaz, Ravşan Kakay, köp sağ olsun aydiyaz. Elbette bir oğudan aydımları yerine getirdin, ulhugos bilen dinledik. Bir de tomoş ediyen iyileşmedem, o aydım sağ söyücülömedem dinlediler. Bir de tomoş ediyen emin ağdalanmadım dinlediler. Elbette bu arada emin ağdalanmadı. Nägil pikirde, nägil siyimleri, nägil maslahatları berer. Türkmenistan'ın halk artisti Eminur Topor'un başlığı Kerim Aliyazova söz geçiriyor. Ravşan Kakayev, ana şu vat Halife Amal Türkmenistan halk artisti Sehat Mehmet Recep Bayev'in eheninden aydım aydıp berdim. Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadağımız
bize halifa şagirtlik yolunu açıp berdi. Ana şol yolların netijesinde de nesilme nesil yollar halifaların yolu devam ediyor. Şoň üçin sana üstünlük arzu ediyen Sagat Mehmet ağa bu sonma hakkınız var. Ana şagirtleriniz tuğulama. Berekella. Köp sağ ol halifa. Sağ olun halifa arzularınız hasıl bolsun. Ne gelecekte de halifalan şeýle maslahatyny öz döredijlik ýolunda netije çykararsın diýip umyt edýär. Görüşme diýär şu wagt Sehra bize tomoş edýän aýdymsa söýçüler şeýlekem Sagat Mehmet halipada bir ýel gyrşy bilen el çarpyşma bilen öz şagirtlerine gowanyp otyr, begenip otyr. Oý elmidama ýurdumyzda bir halifa şagirtlik ýoluny giňgerme eýeden gahrman arkadamynyň arkadagy gahrman serdarmynyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Elbetde şeýle arzulardan soňra bolsa Rowşanyň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalamyzyň beren bahalary bilen hemmemiz tanış bolalım. Baragatdan 10, Semi 70'e deň boldy. Mehribanlar biziň indiki aýdymçymyz Humay Batyrova. Humay ilki bilen hoş gördük beregi. Ýürek boýsancymyzy, kalplarymyzda kısamyz, dillerimizde destanymyz edip dünýä ýaň salyp ul sahnalarda çykyş etmäge, öz okuyup başarnygymyzy görkezmäge, ul mümkinçilikleri öğretip berýänligi üçin gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdýaryn. Olaryň janlary sag, gelent başlary aman bolsun. Sağ olun Humay arzuwlaryň usal bolýan ülkesinde owadan owadyňyz elem ýüzüne ona näme bizi sahnamyza ýollaýar. Bir diye payar bilen, yarım deyip yanine barkamlanmaz. Sebepten kıldıra tığar bilen, onu düştüm biz seni kıytamlanmaz. Hiç tanıştım bir diye payar bilen, yarım deyip yanine barkamlanmaz. Neylimiz kimin çellere çıktım, ardıganları deyin hey deryada aktım. Şirin serhat bolup dağları çıktım, daşlarım teyinleli kalkımlanmaz. Şirin serhat bolup dağları yıktım, daşlarım teyinli kalkımlanmaz. Yarım saatinim deyip örtünüp düştüm. Şolar kimin yedi yılda boğuştum, İydim hemratiye bağlamlanlar. Şolar kimin yedi yılda boğuştum, olurum hemratiye bağlamlanlar. İçmedim göde oturdum, acıktım tutadım hey üzüm unanlar. İçmedim göde oturdum, acıktım tutadım hey üzüm unanlar. Şirin terhat olup dağları yıktım, daşlarım teyinleli kalkımlanlar. Defterge yapılan yıtıp düleyha, olurum hemradiye kalkımlanlar.
Humay Batyrova. Köp sağ bolsun aýdýas. Ýerine ýetiren aýdymyňyz üçin. O size bäýteşikde de durmuşda sunuň otda da üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýsüremden arzuw edýätini görüşmi diýär Sehrap. Humaýyň ýerine ýetiren aýdymlar diňledik. Indi emin agdalamyz diňlemeli purdadymyz gelip ýetdi. Onda näme häzir Humaýyň ýerine ýetiren aýdymny öz bahalaryny, synlaryny bermek üçin Oguljahan Gurbanowa söz geçirýär. Sağ olun. Salam aleyk, mihman söýür, daşawuz ili halipalar. Sizin ähliňizde şuňky daşawuz welaýatyna geçirilýän Ýanglan ýarym telewizionyna hoş gördük. Elbetde biziň döwletli diýarymyzda sunwata, medeniýete uly sarpa goýulýar. Muman biziň toýly watanymyzda sunwaty sarpalamak däwi biziň baş halipamyz, milli liderimiz, gahrman arkadagymyzdan, peder ýolun parasatla dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyzdan gaýdýa. Şoň üçin sözümiň başyna gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza alkyşlamagy aýdýar. Janlar sag bolsun, mertebeleri belent bolsun, tutýan işleri rowaç bolsun. Humaýjym, ilk bilen seni Türkmen sahnasyna ullukan bäýteşikde hoş gördük. Ine şu halipalaram diýär-de sunwat äleminiň özü bir täsin dünýä. Ol sunwata bir ömrüni örklejek, sunwata bir ömrüni baş etjek insany öz goýunyna seýle çagyrýar. Ine sen hem şolaryň biri diýip, şuň doly ýagdaýda aýdyp biljek. Seni sunwat älemine, Türkmen sunwatyna ýene bir gede hoş gördük diýäs. Mene aýdym aýdyşyň haladym. Häzir halipalaram özlerining pikirlerini aýdarlar. Ýeňji bolsaňam, bolmasaňam Türkmen sahnasyna gelişýän bir Türkmen gyzy, Türkmen sunwatyny ösdürjek, Türkmen ýaşlarynyň birdiňe ananýan şol anam ödemeňem arzuw edýän. Köp sağ olun. Oguljahan Gurbanowa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ine görüşme diýär Humaý, Oguljahan Gurbanowa diýen arzuwlaryny meşdiň size de hakykatdan hem sunuňa dörüjülük ýoluny hem işe üstünlikleriň ýaran bolmagyny şeýle hem häzir emin agdalamyň munasyp bahalaryny eýe bolmagyny tüýsürekden arzuw edip, elbetde eminlemediň, emin agdalamyň beren bahalary bilen mehriban ileşir gelin hemmämiz tanış bolaly. 10 10 10 10 9 10 10 Jemi 69-da deň boldy. Mehriban ileşer eri tamaşaçylar. Endiki gatnaşajymyz Daşawuz welaýatynyň bolumsaz etrawynyň höwetçiň aýdymçysy Kemal Gurbangeliýew. İlk bilen assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly emin agzalary, hemmäňiz hoş gördük. Bizi şeýle eşretli zamanada ýaşadýan gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman sedamyzy janlary sag, belent başlar aman bolsun. Tutýan tutumly ise elmydam rawaşlyklary betnetin. Çıkarsın di Fil bağına Sava güllere Atır saçıp da Sen bakarsın di Fil bağına Akşıkkan yıllarına Abbaqça yallar Aşta gülüğü Asmanın dağından Alıp bereyim Abbaqça kunçalar Aşta gülüğü Yolup bereyim Güllerin kurbanı Bolup bereyim
çıkarsın di değil bağına Bilviller tayraşa tağı başlap da sen bakarsın değil bağına Bunçalar oynaşı nerede başlap da Bilvillerin tadı açta gülünü Men sana bilbili tadın çalayan Bunçaların nedir açta gülünü Men sana tirgülün can nedin çalayan Baltamağın baharı yadın çalayan Baltamağın baharı yadın çalayan Baltamağın baharı yadın Море вернулось, говором чая, песней прибоя, рассвет пробудил сердце как друга, море встречая, сердце как песня летит из груди. О море, море, преданным скалам, ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня, дальние дали, парус малый, вместе с тобой, с тобой. О море, море, преданным скалам, ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня, дальние дали, парус малый, вместе с собой, с собой. С собой возьми с собой. Kemal Gurbangelliyev. Berekella diyas. Biz de şu bäteşikde de bir üstünlükli, bir bayraklı orunlara eýe bolmagy tüýsürekden arzulayat inni. Kemal'ın yerini itiren aydymyna emin agdalamyzyň beren bahalary bilen berjek synlary, halipa maslahatlary bilen tanışylaryň. Kemal'ın yerini yetiren aydymyny özleriniň maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew söz geçirýär. Assalamu alaykum. Goýny 361li Mehriban Daşoğuz toprağının mehriban adamları yurdumuzy ak yol bilen ınamly bedew bady bilen öňe alyp barýan gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň janynyň sag alyp barýan il ýurt bähwitli işleriniň el madama rowaşlyklara beslenmegini tüýsüregimden arzu edýän. Biz hemmemiz aydymlar dinläwetýärs elbetde şu ýaşlara pursatdan peýdalanyp ähliňize üstünlük arzu edýän sunugat ýoluny umuman durmuşda ak ýol hemmeňize tüýsüregimden arzu edýän. Kemal tüwelemi gowy ýerine ýetirdiň aydymy süýjardy bolar diýen aydymy ilki birinji aydymyň
Sade Aman Ağacık fınqı, sözü Atatacan fınqı, bu yernedirdiň. Bir zat eşittimde, sesinde nusku aydımları yerine getiren aydımçının sesi bölünüp başlaýady. Man tenor, bariton, bas. Sen şol iki sesem gowalyp barýan. Tenor registrňam gowy. Baritonal registrňam gowy da. Ne birinji aydymda süýjar dolarda bir gow edip yerine getirdiň, ýumşakdan, bir owadan bir yerine getirdiň. Ikinji aydymda sine beşnis. Onum bir yankı baritonal registrda onum yürekten yerine getirdiň. Gowy çykyş etdiň, saňa gelecekde üstünlük arzu edýän, durmuşda da ak yol arzu edýän senden biziň tamamyz uly janyň sag bolsun. Köp sag bolun. Atajan ağa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de alyp barýan Halipa şagirt ýoluňyzda üstünlük kemra bolsun. Ene görüşme diýil Kemal. Atajan Halipamyzyň beren maslahatlaryny eşitdiňiz. Elbette berilen maslahatlardan yerlikli peýdalanyp bir gelecekde bir has bir üstünlüklere eýe bolmagyňyzy şu pursatda biz size tüýsürekden arzu edýär. Hem de arzuwlaryň ýygyny bolsa Kemal üçin bir tolgunlurjy pursatlar emin agdalanmadan Kemalyň ýerine getiren aýdymyna beren bahalary bilen hemmemiz tanış bolýar. Baragyllan 10, semi 70'e deň boldy diýdi adamlar. Mehriban illeşer edip tamaşaçylar ýanglan ýarlardy telebätleşik aýdym saat bilen şatlyk şowky bilen dowam etdir. Biziň illik aýdymçymyz Daşagöz welaýatynyň ýaşaýjysy Ýagşymyrat Çowdurow. Ýagşymyrat ilki bilene hoş gördük sizi. Ene bilişimiz ýaly uly sahnada halk köpçüliginiň arasyna çykýanyz, eminlerimiziň arasynda öz ajaýyp aýdymgyny ýerine ýetirýäňiz. Nähil duýguny başdan geçirýäňiz? Mendäme şol 2020-nji ýyl ýanglan ýarym telebätleşine gatnaşmak maňa da meýser etdi. Begenjimiň çägi ýok. Ýöretemen size Halipamyz öwedel tekaýyň sadyna Abdullah Şabenläniň sözüne meňle aýdymyny getirdim. Bir de şular ýaly uly sahnalarda çykyş edip özümizde bar zehinimizi, ukuyumuzy ýüze çykarmagy şular ýaly mümkinçilikleri döretip beren Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagyl Gahrman Serdarymyzyň jaýlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun. Sag bolun Ýagşymyrat. Onda näme sahnamyz size garaşýar? Başını çekilsin türme bugünü tübere yarım bildim. Al yanakta vurma ya zülfün tarım bildim. Ya zülfün tarım bildim. Al yanakta vurma ya zülfün tarım bildim. Ya zülfün tarım bildim. Ay gönüllerimden dünya mani perişandır aşık kalır. Adam öldü yürüdeni doldu bakça bağım binli. Doldu bakça bağım binli. Adam öldü yürüdeni doldu bakça bağım binli. Doldu bakça bağım binli. Yok bulacağım. Oyunun içine gidene gelince kadın almanar minli. Kadın almanar minli. Oyunun içine gidene gelince kadın almanar minli. Kadın almanar minli. Ay çeşke çıkın zülfümden ak yüzüme rahimam olana.
vefadarım mendim Ele hey vefadarım mendim Kızıl almanarım mendim Pederler muntaka bede bağlana Yazan yurdu küllü Türkmen binazim Oğuna kıyra günü doğmasa bağlana Mağfımuluyum dillerinin etinası Karastıdı devletin Türkmen binazı Oğuna kıyra günü doğmasa bağlana Mağfımuluyum dillerinin etinası Bir karar devletin Türkmen binazı Güneşin var günden alıyar ifade Sol güneşe soyanılmadın diyeci Gözlerinin nuru basının tenacı Mağtamuluyum dillerinin etinatı Arastıdı devletin Türkmen binatı Gözlerinin nuru basının tenacı Mağtamuluyum dillerinin etinatı Bir karar devletin Türkmen binatı Mağtamuluyum dillerinin etinatı Bir karar devletin Türkmen binatı Yaxşımrat Şogdurov, berekelli diyas, köp sağ olsun aydiyas, yerini yetirip berin aydımdan üçün. Muhammed Arat häzir yerine yetirilen aydımna özünün bir maslahatlarını bermek üçün halipalarımıza, emin agdalarımıza söz geçireyelmi? Elbette, Türkmenistan'ın at qadanan artisti, Eminler Topor'un agdası, Yağmur Qurban-Nazarova söz geçirýär. Şu günne hakikatdanam yaşlarımız özdekilerin orködiye bir neçe halipalarımız var yol koyup giden şu halipalarımızın yolunun tuğuleme yaşlarımız aydımaydı. Bir neçe halipaların yolunun aydıp öz zekilerini okuyup başarılıklarını orködiye şuma yaşımıradan ögödegeli halipamızın acayip aydınlarını ayttı. Birinci aydınına kova ayttın. Sana üstünlük ardı ediyen canın sağ olsun acayip toylarımızda şu halipalardan gelen aydımları okuyup başarının ulen sevgiyin ulen halk köpçülüğümüzde yetirip toylarımızda da ettir. Canın sağ olun üstünlük ardı ediyen. Köp sağ olun Yağmur ağa, arzularınız hasıl oldu. Gelin onu mehriban iyileşler, hormatly tomoşaçylar, hemmemiz bilelikde tanış bolulun Ýagşymradın yerini yetiren aydymyna emin agdalamydyň beren bahalary Baragızdan 10 Cemi 70'e deň boldy diýdi adamlar. Görüşmedi haline mehriban iyileşler, hormatly tomoşaçylar, ýanglan ýarym telewizionda çykyş edýän aydymçylary öňüňizden dinleýäňiz, tomoş edýäňiz inni bolsa, Sehra şu ýanglan ýarym telewizionymyzyň Daşawdy welaýaty boýunça geçirilýän tapgyryna ahyrky bolup çykyş etjek aydymçyny sahnamyzda çağırmaly purtady gelip ýetdi. Oň süýnem Kardeşlerimize söz geçireli. Elbette, kardeşler söz sizden. Mehriban ileşler edil vatandaşlar. Ýanglan ýarym telewizionnyň daşagy tapgyryna bugünkü günü ahyrky bolup çykyş etjek. Daşawdy welaýatynyň Könürgenç etrabynyň höwetçiň aydymçysy Ihlas Atakaýew. Ihlas sizi bugünkü Ýanglan ýarym telewizionnyna hoş gördük diýär. Sağ olun. Halipa şaýartlyk ýoluny täzeden dikelip beren Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamydyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sagy başlary aman bolsun. Açılım El kirpiklim bilin darayın saçım Aile geceler kurban eyledim Oh Sen için Dine sen için Dine sen için Ah
üçün, diňe sen üçün. İsletin yadan şey bolup yağayım, yel bolup sipayın otağın için. Bağımda bilbilin bolup sayradım. Oh, sen için, sen için, diňe sen için, diňe sen için. Gözlerim, güllerim, tüm yarsın için. Özme gülü, özme kıydı söylemedim. Sen için, sen için, diňe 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 sen için. Çağırsaydın gelmez miydim yar? Senin için ölmez miydim yar? Dünyayı ters etmez miydim yar? Aramam, aramam, aramam. Aramam, sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a. Çıkmazsa gecem sabaha. Aramam, peşinden geldim kaç kere. Dünyamı yıktın bin kere. Kırıldım sana bir kere. Aramam, aramam, sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a. Çıkmazsa gecem sabaha. Aramam, peşinden geldim kaç kere. Dünyamı yıktın bin kere. Kırıldım sana bir kere. Aramam. Ihlas köp sağ bolsun aýdýas. Ýerine ýetirip beren aýdym üçin halipalamyzdan miras galan aýdymam ýa-ni birinji aýdymyňy ýerine ýetirdiňiz. Indi bolsa ihlasyň ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalamyzyň berjek bahalary bilen, halipa maslahatlary bilen, syýnlary bilen mehriban tomoşaçylar edi dileşler gelin hemmämiz bilelikde tanış bolalım. Elbette şu pursatda emin agdalarymyzyň berjek maslahatlary hemme kişi üçin gyzykly bolsa gerek Muhammed Aral. Hawa, dogry aýdýan. Häzir Türkmenistanyň at gazanan artisti Guwunç Otudowa söz geçirýär. Daşoğuz vilayatymyzda Ýanglan diýaryň telebäsleşigini geçirdir. Ihlas inim gowy aýdymlaryny ýerine ýetirdiň. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Şunyalak mümkinçilik döredýän Gahrman arkadagamyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsürügimden arzu edýän. Ine tekrar görüşme diýaly Guwunç halipaň beren syňlary arzuwlaryny diňledik. Indi ihlas şuýnam has bir täsirli pursatlar, tolgunlygy pursatlar bäsleşigimizde ahyrky bolup çykşadan aýdymşymyzy emin agdalamyzyň beren bahalary bilen mehriban tomoşaçylar gelin hemmämiz bilelikde tanış bolalım. Baragızdan 10 Jemi 70'e deň boldy. Onu mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, siziň el çarpışmalaryňyz atdyna bäsleşigimizde gatnaşan ähli aýdymçylarymyzy sahnamyza çagyrýar.
Ina görüşmez ýaly Daşawul welaýaty boýunça ýanglan ýarym telewäsleşigi öz işini dowam etdirdi. Ina da jemleýiji pursat Daşawul welaýaty boýunça 5 tane 70 baha deň bolan aýdymçylarymyz boldy. Inni emin agdalary. Häzir Mehriban halkymyz, ana 5 tane 70 baha alan aýdymçylarymyz hersi aýdym aýdarlar. Şolaryň birinji bilen seyretmeli tarapymyz şol öz hakyky aýdym aýdmak sunatyny o belläliň, ikinji bilen sahna hereketini belläliň, şeýlede sözlerine de üns bereliň, umuman halky özüne çekijilik tarapynam belläp onuň hemmämiz bile şu Aşgabatdaky jemleýiji tapgyra gatnaşyk 2 tane aýdymçyny hemmämiz bilelikde saýlarys. Doğduk mekanım, idi toprağım, eklep saklap meni Türkmenistanım. Dağlarına sinedip aklım durulanır, çöllerine sinlasam bakıdır bakı, bakıdır bakı. Bu menin vatanım, kahraman arkadağlı ata vatanım. Bu menin vatanım, arkadağ serdarlı ata vatanım. Edi doğam yadımda sen mıtama ilmıtama Yeriyattan'da milhem bolyan bu cana şirin cana Giyin uçağını baydıraydım mukamı hey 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 Seni inim ödüm sağa sayayın Yılı mehir güneşinden kanayın Çağacıklan satı horum oyunun doley hey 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 Yenim ödüm sağa sayayın Yılı mehir güneşinden kanayın Yine gökte elim koşar doğullu Qağıllaşı qadır geçti üstümde Yine basım başım aşağı eğilli Çıkabilmen yatlamadan altından Bir yaşıl bir sarı bir ak Elim koşar yaşlığımın yolu sen Görüptün sen bizim onay küçük Şol eli verin toylu batı yalı sen Yalı sen Yalı sen Yalı sen Leyli Leyli canım Leyli unuttun mu beni ayrılığa dönebilmem söyünüm Leyli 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 canım Leyli unuttun mu beni ayrılığa dönebilmem Unuttun mu beni Leyli Leyli canım Leyli Unuttun mu beni Leyli ayrılığa dönebilmem Söyünüm Leyli Tağım lezzetin anagar takanından diş gitmek Ağır sizi ağır yaşlı devletin baş gitmek Ağır sizi ağır yaşlı devletin baş gitmek Mehriban iyileşler, hormatly tomoşaçylar, Ýanglan ýarym telewäsleşigimiň elbetde hasamyr tolgunyjy pursatları gelip ýetdi. Häzir şu günkü geçirilen bäsleşigimizde
yeňjini aglan etmek üçin eminler toporuna söz geçirýär. Bizi şu yaşlanmaz doğrudanım coşurdu, beğenirdi. TV taraftan o görýäňiz berilen, sunuta berilen yaşlarımız bar. Özüm öňkü ýyllardan tapawdy nämede? Her vilayetlara barýas bolyn, öňde bir 2-den 3-den 70 baha alyan bolsa inni tuolemy deň ýarty 70 baha alýada. Olam bir şu ýurtda ýaşlamaz üçin ähli mümkinçilikler bardygyny aýdyma sunuwata umman ähli şertleriň bardygy şu ýaşlarda duýulýar. Olam mehriban adamlar şu hasam biziň özümizem şu vilayatlarymyza gidip halkymyzyň içinde bile bolmak, halkymyzyň sesini dinlemek, halkymyz bilen yürekdeş bolmak, ol başga bir duýgu bolýar da. Şoň üçin biz gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp alkyş aýdýar. Bize şular ýaly halkymyz bilen bile bolup, halkymyzyň içinde bile vilayetlerimize gelip, vilayetlerimizin ösüşünü, şäherlerimiziň odanlygyny, man ýaşlarymyz bilen bile bulara gowanyp, bulara buýsanmany bir mümkinçilikler döredip beren Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý, janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Elmadama biziň ýurdumyzda Türkmen aýdym sagyň sesi ýanglansyn diýip ýagşardylar bilen inni yeňjilerimizi aglan edämek galýa. Birinji aýdymçymyz Kakayev Röwşen. İkinci aýdymçymyz Atakayev Ihlas. Mehriban adamlar, hormatly tomoşaçylar, Ýanglan ýarym telewizionda gatnaşýan aýdymçylarymyza hormatly prezidentimiziň adyndan şafer paýlary gowşurulýar. Arkada
tamaşaçylar. Şunun bilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni berkarar döwletimizde geçirilýän ýanlan ýarym telebätleşiginiň Daşagyz welayat tapgyryny geçirip gutarýar. Şu burzatda ýaşdaky näme düýde çykarmakda şeýle ägirt uly atalyk aladalar edýän türkmen halkynyň milli lideri elbetde Gahrman Arkadağymyň, arkadaglyk Gahrman ferdarymyň janlary sagy, ömürleri uzak, belent başlarynyň aman bolmagyny tüý sürekden arzu edýär. Goý hemise ýurdumyzda ýanglan ýarym owazlary ýanglanyp dursun. Asuda ýurdumyzda elmedämi toýlar toýa ulaşdyn. Hoş, sag bolun.